Aşgabatyň medisina idaralarynda lukmanlary iş wagtynda mobil telefonlaryny ulanmak gadagyn edildi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä, täze talap bilen baglanşykly çäre laýyklykda medisina işgärleri mobil telefonlaryny öýünde goýup gaýtmaly, eger isi getirseler, onu iş wagtynda bas lukmana tapşyrmaly. Lukmanlary iş wagtynda mobil telefonlary ulanmak gadagyn edildi. Olary telefonlaryny öýlerinde goýup gaýtmak maslahat berilýär, ýa-da iş wagtynda onu bas lukmana tapşyrmak talap edilýär diýip 20-nji ýanwarda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berdi. Mundan öň mobil telefonlary ýurdun okuw jaýlarynda ulanmagy gadagynlyk girdilipdi. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä, Türkmenistanda mobil telefonlary ulanmak gadagynçylygy ilki Aşgabatyň mekdeplerinde girdildi. Soňra bu gadagynçylyk Balkan, Lewap hem-de Sowuz vilayatlarynyň mekdeplerine de girdildi. Mobil telefonlara garşy girdilen gadagynçylyk ilki inatlar ýygnagynda ma'lum edildi. Gadagynçylygyň sebäbini okuwçylaryň terbiýetine telefonyň yaramaz täsir edýändigi bilen düşündirdiler. Klas ýolbaşçylary mobil telefonlary mektep jaýlaryna getirmäge hem onu ulanmaga ýurt boýunça gadagynçylyk girdilendigini ma'lum etdiler. Onuň nähili kanundygyny welin düşündirmediler, ol kanunyň nusgasyny da görkezmediler. Şonuň bilen birlikde olar sagalaryň terbiýetine yaramaz täsir edýändigi barada durly misallary getirýärler diýip 15-nji ýanwarda Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatyndaky habarçysy aýtdy. 14-nji ýanwarda bolsa Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hem paýtagtdaky mekdeplerde telefon ulanmagy gadagynlygyň girdilendigini, munyň diňe okuwçylary däl, eýsem mugallimlary da degislidigini aýdypdy. Mobil telefonlary mugallimlary inde bolsa lukmanlary da ulanmagyň näme üçin gadagyn edilýändigi näme bolmagynda galýar. Bu barada Türkmenistanyň döwlet idaralaryndan nähildir maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady.